Türkmenistanyň saglyk resmiýetleri Aziýa ýurtlarynda dören bu bir näçe adamyň ölümine sebäp bolan täze virusyň ýaýramagyny alada bildirýärler we onuň öňüni almak boýunça çäreleri seredýärler. Hindistanda ýanwar aýynda 2 adamyň ölümine getiren nipah virusy sebäpli günorta gündogor Aziýa ýurtlarynyň bir näçesi barlyk çärelerini girizdiler. Türkmenistanyň saglyk goraýyş we derman senagaty ministrliginde işleýän bir-birinden gararsyz 3 çeşmäniň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, ýörite ýygnaklar geçirilýär we virusyň öňüni almak boýunça teklipleri düzmek we ýurt ýolbaşçylarynyň garamagyna hödürlemek boýunça işler geçirilýär. Çeşmeler ilkinji çäreleriň eýýäm girdilip başlananlygyny, Hindistandan gelýän adamlaryň virus barlygyndan geçirilýänligini we ýurdun çağılar üçin bilim edaralarynda käbir talaplaryň ýola goýulanlygyny gürrüň berdiler. Şonky günde Hindistandan gelýän adamlaryň ählisini virus barlygyndan geçirýärler. Mekteplerde, çağlar baglarynda, idara kärhanalarynda günde ýüzärlik tütütmeli diýip buyruk berildi. Dip çeşmeleriň biri aýtdy. Ýanwarda Hindistanyň Günbatar Bengal ştatynda nipah virusundan adından 2 adam ölenden soň Taýland, Malaziýa we Singapur ýaly bir näçe ýurt täze barlyk we gözükçülük çärelerini girdi. Nipah virusu onuň döremegi we beýleki ýurtlaryň görýän çäreleri barada Türkmenistanyň saglyk ýolbaşçylary tarapyndan resmi çykyş entek edilmedi. Döwlet medeniýetinde hem bu barada henizeçenlik hiç hili habar bolmady. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gepleşen 2 saglyk resmiýetiniň aýtmagyna görä 28-nji ýanwarda migrasiýa, gümrük we saglyk resmiýetleriniň gatnaşmagynda ýygnaklar geçirilip nipah virusu hakynda gürrüň edilipdir. Türkmenistanyň saglyk ministrliginde geçen hepde uly ýygnaklaryň geçirilenligini howpsuzlyk aladalary sebäpli anonimlik şertinde gürrüňdeş bolan saglyk buğdagyndaky çeşmeleriň ýene biri Azatlyk radiosuna 1 fevralda tasdiklady. Ýygnakda Hindistanda dören virusyň Türkmenistanyň raýatlarynyň 6-synda ýüze çykandy aýdyldy we ýokunç keselleri hassahanalarının taýynlykda bolmalydygy duýduruldy. Şol raýatlar Aşgabatyň ýaşaýjylary. Olardan ikisi agyr ýagdaýda reanimasiýada diýilip bellenildi. Emma nipah virusynyň ýurtda barlygy gizlenýär. Dip çeşme aýtdy. Onuň sözlerine görä ýygnakda virusa uçuran adamlaryň sanynyň artmagy ähtimal diýilip habar berilipdir. Çeşmeleriň maglumatlaryna görä türkmen häkimetleriniň seredýän esasy çäreleriniň arasynda howa gatnawyny çäklendirmek göz öňünde tutulýar. 5-nji gün ministrler kabinetinde düzülen ýol kartasyny prezidente teklip edýärler. Eger tasdiklansa, fevralda käbir döwletlere uçar gatnawlary we harita salmagy wagtlaryň toktadylyp biliner. Dip çeşme 31-nji ýanwarda aýtdy. Beýleki çeşmäniň sözlerine görä virusdan gorunmak üçin göz öňünde tutulýan çäreleriň arasynda ýurdy ýapmak mümkinçiligi hem aradan aýrylmaýar. Yakında Hindistanda peýda bolan nipah virusu sebäpli beýleki döwletlerde howa gatnawy bölekleýin togtadylsa we ol COVID-19 ýaly uly pandemiýa öwrülse ýurdu doly ýapmak barada maslahatlaşyldy. Dip saglyk resmiýeti anonimlik şertinde aýtdy. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň saglyk goraýyş we derman senagaty ministrliginden resmi görnüşde tesbir almak synanşygy netije bermedi. Ministrligiň web saýtynda hem nipah virusu barada hiç hili maglumat çap edilmendir. Çeşmeleriň bellemegine görä nipah virusu barada maglumat ýetmezçiligi howatyrlanmalary hasam artdyrýar. Bu virusu götürüjileriň ýagny hiç hili simptomy duýman dümöw ýaly geçirýänleriň hem bar bolmagy mümkin. Häzirden Saglyk ministrligi adamlara maska dakynmak, arasaçylyk, şahsy gigiýena boýunça ünsli bolmagy wagt etmegiň üstünde gaýtadan iş alyp barýar. Eger nipah virusu giň aýrasa, ölüm sanynyň COVID-19-dan has köp bolmagyny saklaýarlar. Dip çeşme aýtdy. Saglyk işgärleriniň bellemegine görä ýurtda medisina hyzmatlarynyň hiliniň pesligi de adamlaryň howply kesellerden goragyny gowşadýar. Adaty hastalary bejermek üçin hem bilimli lukmanlar ýetmezçilik edýär dip saglyk işgär aýtdy. Türkmen häkimetleriniň nipah virusu bilen bagly aladalary baradaky habar ýurtda dümöwiň tutaşan wagtyna gawat geldi. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň 29-njy ýanwarda Ahal we Balkan vilayatlarinden beren maglumatlaryna görä günorta günbatar sebetlerinde dem alyş ýollarynyň keselçiligi ýaýraýar. Yerli lukmanlar ýeti dümöw alamatlary bilen geçýän bu hastalyga
ýolugan gartaşan adamlaryň arasynda ölüm hadisalarynyň hasaba alynanlygyny habar berdiler. Türkmenistanyň häkimetleri ozalky epidemiýalaryň şol sandy koronavirus pandemiýasynyň dowamında keselçiligiň bolanlygyny we ölüm hadisalary resmi derejede boyun almandy we berk hereket çäklendirmelerini girizmek, maska takynmagy talep etmek ýaly çäreler bilen çemeleşipdi. Emma häkimetler tarapyndan habar we düşündürüş berilmezden girizilýän çäklendirmeler ila arasynda howatyrlanmalary güýçlendirýär. Nipah virusu zararly adamlarda ölüm derejesiniň 40 we 75% aralygynda bolup biljekdigini bütün dünýä saglygy goraýyş guramasy aýdýar. Nipah virusu haýwanlardan adamlara geçen keseldir. Virus COVID-19 we Ebola bilen bir kategoriýada ýerleşýär hem köplenç ýarganatlar tarapyndan ýaýradylýar. Hindistanda ölüm hoply nipah virusynyň ýaýramagy köp ýurtlarda ýokary derejede howatyrlanma döretdi. Ýanwaryň aýygynda Kyrgyzstan nipah virusu sebäpli Hindistandan getirilýän et önümlerini çäklendirme girdi. Lebap velayetinde döwlet we hususy ýetçilikdäki jemgyýetçilik transport serişdeleriniň ýol kirey narhlary birden 200 götürme çenli ýokurlandy. Onlar şo ýaşaýjynyň ýokurlanmaga garşy nägilelik protestini bildirmeginiň ýanynda käbir döwlet awtobuslarynyň kirey narhlary gaýtadan arzanladylyp tas öňkü bahasyna getirildi. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 2 fevralda Sebitden maglumat berdi. Geçen hepde welaýatyň administrativ merkezi Türkmenabad şäherindäki hususy awtobuslaryň narhlary 1 manatdan 2 manada gymmatlady. Munyň izi türe döwlet awtobuslaryndaki bahalar 50 tengeden 1 manada ýokurlandy. Türkmenabaddan welaýatyň beýlik şäherlerine hem de etraplaryna gatnaýan döwlet awtobuslarynyň kirey narhlary 3 manatdan 9 manada çelini gymmatlady. Diýip Türkmenabadly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Bu ýagdaý şäher ilatynyň esasanda gündelik jemgyýetçilik ulaglaryna garaşly bolan pes girdejili raýatlaryň aglawasynyň arasynda uly alada döretdi. Kirey narhlarynyň ýokurlanmagynyň ýanynda aglawa hususy hemde döwlet awtobuslarynyň esasy toplanyp durýan nokatlarynyň biri bolan Türkmenabadyň Gök bazarynyň öňünde awtobusa garaşýan adamlaryň onlarçasy öz nägilelikleri açaçan beyan etdi. 29 ýanwarda Gök bazarynyň öňünde awtobusa garaşyp duran mahelle awtobusyň sürüjilerine, hökümeti hemde prezident Serdara paýyş sözleri aýdyp köpçüliklerin nägileligini bildirdi. Gok galmagal düränligi sebäpli bazaryň polisiýa işgärleri gelip olary köşüşdirmäge tinanşdy. Soňra da olar häzir galmagaly bet etmeseňiz amony çagyrýarys diýip gorkutmak bilen mähelläni dargatdylar. Diýip bazaryň töwereginde ýaşaýan we waka şaýat bolan Türkmenabadly anonimlik şertinde gurrun berdi. Bu protest aksiýasynyň izi süre şol günüň ahirinde şäherdäki döwlet awtobuslarynyň kirey narhlary gaýtadan arzanladylyp tas öňkü bahasyna getirildi. Muňa garamazdan hususy awtobuslaryň we Türkmenabaddan welaýatyň beýleki şäherlerine hemde etraplaryna gatnaýan döwlet awtobuslarynyň kirey narhlary ýokary bolmagyna galýar. Bu ýagdaýlary Türkmenabad şäher häkimligindäki çeşmämiz hem tasdiklap, döwlet awtobuslarynyň ýol kirey narhlarynyň ýokurlandyrylmagy hakynda Türkmenistanyň Awtomobil Ulaglary Ministrligi tarapyndan dil üstü bilen buyruk berilendigini aýtdy. Ýöne buyruk durmuşa geçirilenden 24 sagat soň ýagny raýatlar nägilelik protestini bildirenden soň destine ýatyryldy. Bu buyruk diňe Türkmenabaddaky döwlet awtobuslaryna degişledi. Şäherden beýleki etraplary we şäherlere gatnaýan awtobuslaryň ýol kirey narhlaryny ýokurlandyrmak hakynda buyruk berilmedi. Diýip çeşmämiz belledi. Azatlyň ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada Sebitiň değişli häkimetlerinden şol sanda agzalan bazaryň administrasiýasyndan we Lewaplylary jemgyýetçilik transport serişdeleri bilen üpjün edýän Lewap Awtolow önümçilik birleşiginden telefon arkaly resmi tesbir almak boýunça eden synanyşyklary oňy netije bermedi. Bu aralykda hususy awtobuslaryň we Türkmenabaddan welaýatyň beýleki şäherlerine hemde etraplaryna gatnaýan döwlet awtobuslaryň
mahsulotlarynyň krey narhlarynyň täze ýokarlandyrylan bahada saklanmagy köp ýaşaýjynyň arasynda nägileligiň dowam etmegine sebäp bolýar. İşe gitmek, bazara çykmak hemmesi has kyn boldy. Bu ýagdaý dowam etse ozal hem zordan gün görýän ilatyň arasynda nägilelik hasda güýçlenip biler diýip habarçymyz bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan türkmenawatlylaryň ençemesi aýtdy. Türkmenawatda diňe ýol krey narhlary däl. Eýsem käbir azyk önümleriniň hem bahalary ýokarlanýar. Hususan da etiň bahasy soňky günlerde 20 göterim çemesi gymmatlady. Mundan bir näçe gün ozal 1 kilogram et 100-102 manat aralygynda satylan bolsa, häzirki wagtda onuň bahasy 120 manada çenli ýokarlandy diýip türkmenawatly alyjy anonimlik şertinde aýtdy. Ýaşaýjylaryň ençemesi ýurtda aýlyklary, pensiýalary we kömek pullaryny her ýylyň başynda 10 göterim ýokarlandyrmagyň bu ýyl besedlendigine, ýöne azyň we beýleki hyzmatlaryň bahalarynyň ýokarlanmagynyň dowam edýändigine ünsü çekip, ilat arasynda näweliligiň we gorkynyň artýandygyny aýdýar. Köp maşgala gündelik çykdyjylaryny nädip ýapmalydygyny bilmeýär. Bahalar her gün ýokarlanýar ýöne aýlyk şol bir derejede galýar. Adamlar nädip ýaşamaly? Diýip türkmenawatly pensioner sora bilen sözüni jemledi. Türkmenistanda aýlyklary, pensiýalary we kömek pullaryny her ýylyň başynda 10 göterim ýokarlandyrmak boýunça 20 ýyla golaý wagt bäri amal edilen tejribe şu ýyldan başlap besedildi. Bu aralykda häkimetler dekabr aýyndan başlap köçe ýol hereketiniň düzgün bozulmalary üçin jerimeleriň mukdaryny 300 göterme çenli ýokarlandyrdy. Şeýle-de ýurtda azyk önümleriniň dürli görnüşleriniň, dermanlaryň we çağı imitleriniň bahalary hem onlarça göterim gymmatlady. Yakında oku vizası bilen Türkmenistandan Polşa gelen lewaply ýaşaýjy Türkmenawadyň we Aşgabatyň söwda nokotlarynda import edilen azyk haritlarynyň narhlarynyň Ýewropa Birleşiginiň dukanlaryndaky bahalardan hem gymmatdygyny aýtdy. Polşada bir otu Rafaella kökösiniň narhy 15 zlot bolýan bolsa, Türkmenistanyň dukanlarynda 300 manat. Bu zlotyda 50 zlotydan hem ýokary bolýar diýip, häzir Polşada ýaşaýan lewaply ýaşaýjy öz şaýat bolan tejribelerini azatlyk bilen paýlaşdy. Prezident Donald Trump harby hereketleriň täzeden başlanmagy baradaky haýbatlardan soň wedartgynly ýakyn günde Orta Ýewitinde Birleşen Ştatlaryň armadasynyň ornaşmagy bilen baglylykda Iranyň Birleşen Ştatlar bilen çynlykly gürleşýänligini aýtdy. Tehran biz bilen gürleşýär we biz näme edip biljekdigimizi göreriz. Bolmasa näme boljagyny göreriz. Biziň ol ýerde uly flotumyz bar diýip Trump 31 ýanwarda Fox News telekanalyna aýtdy. Olar gepleşik geçirýärler diýip Trump belledi. Soňra ol Air Force One prezident uçarında olar biziň bilen gürleşýärler, çynlykly gürleşýärler diýip jurnalistlere aýtdy. Şeýle gepleşikleriň nähili ýagdaýlarda bolup biljekdigi destine ma'lum edilmedi. Trump şeýle hem howpsuzlyk aladalaryny agdap, Birleşen Ştatlaryň administrasiýasynyň Twitter'däki aladaly ýaranlaryna mümkin bolan harby hüjümler barada habar bermänligini belledi. Bolýar, biz olara plany aýdyp bilmeýäris. Eger men olara plany aýtsam, bu plany size media aýtmak ýaly erwet bolardy. Aslynda belki has erwet bolup bilerdi diýip Trump belledi. 1 fevraldaky tesbirlerinde Donald Trump umyd edýärin ılalaşyk baglaşar diýdi. Trump Tehranyň we ýurduň beýleki şäherleriniň köçelerinde hökümete garşy protestçilere edilen basyşlar dowam edýärkä, Iranyň awtokratik hökümdarlaryna garşy açyk bir pozisiýany eýledi. 29 ýanwarda ol Iranyň ýadro programmasyny toktatmalydygyny hemde protestçileri öldürmegi bes etmelidigini aýtdy we bu talaplaryň Iran resmiýetlerine ýetirilendigini öňe sürdi. 2 gün öň ol uly armadanyň Irana tarap hereket edýänligini elan etdi. Hemde zerur bolanda çalytlyk we gazap bilen hereket edip biljekdigini duýdurdy. Şol bir wagtyň özünde Irany ýadro ýaragsyz galdyrjak adalatly ılalaşyga umyt bildirdi. Birleşen Ştatlaryň harby güýçleri Iranyň kenaryna ýakyn Abraham Lincoln uçarly gemisiniň ýolbaşçylygyndaky deňiz hüjüm toporuny ýerleşdirdi. Iranda internet hyzmatlarynyň kesilmegi sebäpli soňky günlerde azalan ýaly bolup görünýän köpçülikliň demonstrasiýalaryň dowamında ölen protestçileriň sanyny kesgitlemek kyn. Iranda ýylyň başynda zorlukly basyşlar başlanaly we Azatlyk radiosy tarapyndan ýygyderli salgylanylan Birleşen Ştatlarda ýerleşýän Hrana hukuk guramasynyň maglumatyna görä, howpsuzlyk güýçlerini goşmak bilen ölenleriň tasdiklanan sany häzir 6563 adam bolupdyr. Ölenleriň henizem deriňelýän sany
17.091 adama yetipdir. 49.000'den gowrak adam tutsak edilipdir. Dürli habar veriş serişteleri tarapyndan setirlenýän resmiýetlerin käbir çaklamalarynda agdalýan sanlar birnäçesi ýokary. İran 28 dekabrdan beri paraxaçylykly protestçiler Tehranda köçelere çykyp häkimetlerden inflasiýany we milli pulun hümmetiniň pete gaçmagyny bes etmegi talep edip başlaly beri durnuksuz ýagdaýda. Bu protestler tutuş ýurda ýaýrap, has giňgerimli hökümete garşy herekete öwrildi. Häkimetler muňa giňgerimli hemde adam ölümüne getiren çäreler bilen jogap berdiler. Bu bolsa bütün dünýäde gahar gadaba sebäp boldy. Soňky ýyllarda günbataryň maliýe sanksiýalary Iranyň ykdysadyýetyne uly ziýan ýetirdi. Bu bolsa wagtal bahalaryň ýokurlanmagy we möhüm haritlaryň hemde energiýa serişdeleriniň ýetmezçiligi sebäpli köçe protestlerine getirdi. Häzirki demonstrasiýalara Islam Respublikasy üçin 1979-njy ýylda döredileli bäri iň uly kynçylyk hökmünde seredilýär. Iran 2015-njy ýylda möhüm olalaşyga bilelikdäki giňişleýän hereket meýilnamasyna razy bolupdy. Dünýä döwletleri onuň ýadro ýaragyny döretmeginiň öňüni almak üçin ykdysady sanksiýalary ýeňilleşdirmegi maksat edinipdi. Emma Donald Trump ilkinji prezident möhletinde 2018-nji ýylda Birleşen Ştatlary ulalaşykdan çykaryp Tehrana garşy agyr sanksiýalary täzeden girdi. Iran 2025-nji ýylyň iýul aýynda Fordo, Isfahan we Natanz ýerlerindäki esasy ýadro merkezleriniň Birleşen Ştatlar we Israil tarapyndan bombalanmagyna jogap hökmünde Halkara Atom Energiýasy Agentligi bilen hyzmatdaşlygyny toktatdy. Iran çaltlyk bilen stol başyna gelip ähli taraplar üçin peýdaly bolan adalatly hemde deň hukukly ulalaşyk ýadro ýaraglary ýok etmek barada gepleşik geçirir diýen umyt bar diýip Trump 28-nji ýanwarda sosial mediada ýazan habarynda aýtdy. Iranyň daşary işler ministri Washington bilen ýadro gepleşiklerini dowam etdirmäge taýýardygyny bildirdi. Emma Tehran ýene-de raketa programmasynyň we goranyş mümkinçilikleriniň töweregine gyzyl çyzyk çekdi. 30-njy ýanwarda Stambulda çykyş eden daşary işler ministri Abbas Arakçy, eger gepleşikler adalatly we deň hukukly esasda geçirilse, Tehranyň Washington bilen gepleşiklere gaýtadan başlamagy taýýardygyny aýtdy. Arakçy metbuat ýygnagynda Iranyň ýadro programmasy bilen baglanşykly ynamy güýçlendirýän çärelere açykdygyny, ýöne Iranyň harby pozisiýasy barada gepleşik geçirmejekdigini nyktady. Iranyň goranyş mümkinçilikleri we raketalary hiç haçan gepleşikleriň temasy bolmaz diýip Arakçy aýtdy. Ol häzirki wagtda Tehran bilen Washingtonyň arasynda gönüden göne gepleşikleriň planlaşdyrylmaýanlygyny, munyň Trumpyň gepleşikler baradaky sözlerine ters gelýän ýaly görünýänligini sözüne goşdy. Iranyň resmi maglumatyna görä prezident Masud Pezeshkian Türkiýanyň prezidenti Erdogana islendik üstünlükli gepleşikleriň sebitde uruş dörediji we hop salýan hereketlerden ýüz öwürmeklige bagly boljakdygyny aýdypdyr. Prezident edarasy soňra Pezeshkianyň Müsürüň prezidenti Abdel Fattah al-Sisi bilen telefon arkaly söhbetdeşlikde Iranyň hiç haçan uruş gözlemeýänligini we hiç hili ýagdaýda uruş islemeýänligini hemde uruşyň Iranyň Birleşen Ştatlaryň ýa-da sebitiň bähwidine bolmajagyna berk ynanýanlygyny aýdanlygyny habar berdi. Iranyň ýokary milli howpsuzlyk geňeşiniň başlygy Ali Larijani ýatama metbuat uruşynyň şowhunyna garamazdan gepleşikler üçin düzümleýin ulalaşyklar öňe gidýär diýdi. Larijani bu sözlerini 31-nji ýanwarda aýtdy. Bir gün öň Orsiýet onuň prezident Vladimir Putin bilen Moskwada gepleşik geçirenligini habar berdi.